Meşhur Türkmen online kinoteatrı Belet Film ıqçam programması üçün mühim täzelenme çıkardı. Bu gedek dürdüjüler ulanjy tejribesini, howpsuzlygyny we navigasiya yeňilligini ýokarlandyrmaga ünitjemlediler. Olaryň birincisi şikayetler sahipasy. Ulanjylar ne filmlere tomaşa edýärler, ýüze çykan islenik texniki meseleler ýa-da näsazlyklar bardy. Çalt hemde yeňil habar berdilerler. Aragatnaşyk üçin aýratyn sahypa maglumatlar dürdüjülere çalt iýermäge we näsazlyklar düzetmek prosesini çaplaştırmağa mümkünçilik berýär. İkincisi, her bölüm üçün deflatky surat seni. Yani seriallar bilen hat tanışmak üçün her bölümün aýratyn suratlary ýerleşdirildi. Ulanjylara epizodlaryň sanyny çap öwrenmäge we zerur bölümi saýlamağa mümkünçilik berýär. Üçüncüsi bolsa, täzelenen Kids Mode. Ýaş tomaşaçylaryň howpsuzlygy Belet Filmiň esasy ileri tutulýan wedipeleriniň biri bolmagyna galýar. Täzelenen Kids Mode tertibi bilen ulanjylar çağalarynyň profilini goramak üçin öz pin kodlaryny girdip bilerler. Bu enatalaryň çağalarynyň tomaşa edýän mazmuny gözegçilik etmegine has uly mümkinçilikler berýär. Mähribanlar, videomyň ahyryna olar işläp düzüjüleriň video playeryň dizayn we işleyişini diýip götürýärler. Has düşnükli we ulanjy üçin amatly edenligini ýatlatmaslar. Her täzelenme bilen Belet Film tomaşaçylaryna has ýakynlaşýar. Hemde olara filmleri we seriallary tomaşa etmekde iň ýokary rahatlyk we lezzet edilýär. Hoşçakalın.